Duşuk tamamlanandan sonra Türkmen halkının milli lideri Gahraman Arkadağımız ve Dostluk Döwletiň başçyny Qırgız milli agoýuna barıp gördüler. Türkmenlerde bolşaly, Qırgızlarda da agoýy aýratyn sarpa goýdýar. Ol diňe bir diýip bolan ýaşalýan öý bolmak bilen çäklenmän, eýtim ençe masyrlyk medeniýetiň mühim bölegi hataplanýar. Üy ojagyny, maşgalany, halkyň durmuş ýerelgilerini alamatlandyrýar. Ýergelenle belläp geçdik. Gahraman Arkadağymyň başlangyjy bilen Türkmeniň agoýy ýurdumyň ähli vilayetlerine gurulup, köpçülikliň davralaryň geçirilýän ýerine gürli. Bu ýerde Türkmen Qırgız dostluk gatnaşyklaryny hemde hyzmatdaşlygyny pugtlandyrmaga ägir türlü şahsy goşant goşan Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadağymda Hurma Sarpanyň nişany hökümine gymmatly sowgatlar, milli Qırgız agoýy hemde häzirki wagtda aýyl saklanýan hemde kämilleşdirilýän senetçilik sunmatynyň ösýänligine şaýatlyk edýän sowgatlyk önümler we han atly bedew sowgat berildi.